55-nji jelese Fykhy Müýesserden Nahmaduhu we nusalli ala Rasulil Kerim. Dersimiz baragly mekruhat namaza. Galyban şu jelese üçlenji jelese bolsa gerek. Şunuň üstüne gürrüň edip gelýär. Ol bir muratlar ki ynsanyň namazyny kemaldan çykarýar. Içinde günäkärçilik bolýar, emma öwrüläp namazy okymaly diýen gürrüň ýok umumy suratynda. Bäzen bolýar mekruh tährimi bolsa o suratynda namazy öwrüläp okymaly bolýar. Hop, on altynjy murada bardyk, namaz okymaklyk ol bir ýerde ki şonda äkiz bar. Äkiz bar ýerde namaz okymaklyk dogry däl. Indi şol äkiz her ýerde bolsun, balaýy ser kellesiniň depesinde bolsun, öňünde bolsun, yzynda bolsun, derkol Namaz okymaklyk ekiz bar ýerde näme mekruh? Şol nisada haýsy ekiz goýsaň mekruh? Janly zadyň ekizi öýde bolsa setde-set haram zat. Janly zadyň ekizi. O janly zadyň ekizide setde-set haram boljak bolsa, iki däne şert şonda tapylmaly. Allama Şami rahmetullahi Reddül Muhtar şonda gürrüň edipdir. Birä şol ekizde janly zadyň ekizi. Janly zadyň ekizi diýende o bärdäkinde hem derýa ba, menzere ba, jansyz zatlaryň taýmyl ba hulasa, jansyz zatlaryň ekizleri ba, olar küllen bähsden haryj, olaryň hiç bir irady ýok diýen. Gürrüň näme janly zatlaryň otene. Janly zatlaryň ekizi öýde bolsa, iki surat, iki zat şonda tapylsa, şu set-de-set haramdyr. Owal başdan-a Allatagalanyň Ýaradanyna meňzeş bolmaklyk bar. Allatagalanyň Ýaradanyna meňzeş bolmaklyk bolsa bir ekizde şil ýa-da ulakan bir zat. Ertir kyýamat gün Allah tebarek we taala şol ekiz çekýän adamlara, surat çekýän adamlara aýtjak-da ki sen şuny daşyna bejerdiňmiň? Daşyny meň bejerenim ýaly edip bejerdiň. Sen şuňa jan ber diýip aýtjak diýip. Şu Hudaý Tagala mudahat li halkillah diýilýär. Allah Tagalaň ýaradanyna meňzeş edipdir özüni. Şol Hudaý Tagalaň söýýän zady dä. Şo taýdan äkit çekmekden, çekdirmekden çyndan göwräni çekmeklik gerek. Meger bir zeruret bolsa, şinasnama bolýar, güzernama bolýar. Bir zat iki döwlet seni mejbur etýär, mejbur bolup çekdirýäň, ol şo taýda fakat ejazaty bar. Onda-da halal boldugy däl ýagny. Şo doňuzyň eti hiç wagtda halal bolmaýar. Ýöne bir wagtda ejaza bar doňuzyň etini iýmäne. Bir çöle düşüpdirdiň, hiç bir iýmäne zat ýok, fakat doňuz bar, sen şo zada doňuzyň eti iýmäne ejaza bar, halal däl henizde. Ekizde hiç wagtda çekdirmek halal bolmaýar, meger ýaňky ýalak bir muratlar piş gelse, şonda ejaza bar ekiz çekdirmeklige. Ýogsam ejaza ýok ýaly. Onsoň şo dogrusynda, janly zadyň ekizi, ki şonda Allatagalaň ýaradanyna meňzeşlik bar, ikilenjiden-de näme, şonda ullamaklyk tapylsa. Şo suratynda seddesi taram bolýar. O hamana sen hesap et, şo pully ekiz bar. Biziň oglan-uşagymyzyň köneinde-de ekiz bar. O samsaň kitabynda-da ekiz bar. Şu dogrusynda nagadar-da ekiz bar. Indi Allatagalaň ýaradanyna meňzeş bolmaklyk şonda bar. Emma aý şony sylaglyk gamy? Hormat barmy şonda? Ýok. Köýnek bolsa oňa depelenk gezip ýa, patu bolsa depelenk gezip ýa, hally bolsa depelenk gezip ýa, sylag hormat ýok. Şu suratynda bolsa şuň günäsi ýok. Şon her bir janly zadyň ekini çekmeklikde Allataň ýaradan meňzeş bolmaklyga bar. Indi birä tapyldymyň haram bolmaklygyna. O biri näme? O biri şon sylag tapylsa şol ekizde, şonda ikisi birigip, setdeşe şol ekiz haram bolýar. We şol öýde-de, haram ekiz bar öýde-de, şol ýerde namaz okamak dogry däl. Çe seň öňüňde bolsun, çe yzyňda bolsun, çe depäňde bolsun. Fakat bir muratda yzyňda goýsaň bolýar. Onda hem kerahiýet ekiziň öz haramlyk jaýynda, sen şo suratynda bar ahym şol öýde namaz okamaklygyň kerahiýeti bar. Onda şo taýdan bar ahym şuň hakynda gaty göwrämizi çekmeklik gerek ýaly. Indi bir muratla bolýar. Mekgäň äkidi bolýandyr. Ýa Medinäň äkidi. Awunjak-döwünjek äkidi bar, kelleçik-de belli, bilýäňmi? Şoňa ulamada irady ýok diýipdirler. Eger Mekge-Medinäň äkidi-de bolup, şo suratynda ulakan äkidi bolsa, adamda görnüp dur, ýene-de şu haramlyga girýär. Ýa sen bäzden görýärsiň hamana, aşpezhanada bar ahym, zinetden çyn bar ahym, balygyň, ýene bir zadyň bar ahym, äkidini goýupdyrlar. Ony hop edipdirler zat, ýa güpden tikdiripdirler, heýwanlygyň zatynyň äkidini goýupdyrlar, çekipdirler. Oňa näme etmeli? Şo dogrusynda eger dokyly bolsun, çekili bolsun, şoň kellejigini aýyrmaklyk gerek. Majik gurdy aýyr, üstünden maşyn gitdi aýyr, kellene bir däne kagyz bir zat ýapyşyrdy aýyr. Şon Allatagala görä, sen äkidi göpleň goýupdyrsyň, sylag-hormat tamyna tapylypdyr. Şeýdämi? Indi Allatagalaň ýaradanyndan sen şuny çykarmasaň, set-de-set haram bolýar. Alladan ýaradanyndan çykarsaň, o näme bolýar? Şoň kellesini aýyrmaly bolýar. Bir towry etmeli şony, ki şo bilen ýaşap başarmasyn. Maslyk bolsun-da. Sen şu atamanyň şoň hakynda indi eneň äkidi bolsun. Ataň ekizi bolsun, ussadyň ekizi bolsun, piriň ekizi bolsun, her kimiň ekizi bolsun. Şol set-de-set haram zat. Ymam Azam rahmetullahi aleýh özi Ymam Tahawi rahmetullahi aleýhiň öz kitabynda Allama Tahawi rahmetullahi şuny syrahaten getiripdir. Keşi Ymam Azam rahmetullahi ýanynda hemme ekiller haram. Emma fakat indi ştady bar, bir gürrüň bar, ýaňky suratynda sylag hormat tapylsa, o şo suratynda bar Allah ýazan meňzeş bolsa, set-de-set haramdyr. Fakat indi galyp durgada bir surat bar, indi halyňda ekiz bar, patuňda ekiz bar. Indi Pygamber Hudaý saňa aýdan kefi bar-da, ki her bir öýde la ýedhulul melaiketu, perişdeler girmeýär ol bir öýe ki näme, şonda it bar ýa-da näme ekiz bar diýipdir. Pes onda her öýde ekiz bolsa, şol öýe perişde rahmet perişde girmeýär. Şol otaga gelmeýär-de şola. Sen halyňda ekiz bar depeläp gezip ýörsiň, patuňda ekiz bar depeläp gezip ýörsiň, dogry muň günäkärçiligi ýok. Emma ýene-de rahmet perişdeleň girmesine şo sebäpdi. O zaman şa säý huş etmeli, Patwa alamyzda, ýene bir adamda hetdil imkan şo zatlary näme etmek gerek? Aýyrmaklyk gerek we şo suratnama şony muraat etmeklik gerek. Gynansak-da bu bu zatlar ýani biziň aramyzda beter bir uzaga gidigili, gaty bir günäkärçilik eltigili. Butperestligiň äwweli şundan başlapdyr. Ekizden başlapdyr. We şu wagt Türkmensährada şu eýni şu zatlar bolup barýar. O men dostlugdan tutly köçekde. Ohm onda körekelleri bar. Aýal doganym özi aýtýar diýýär-de. Ola toý girýän diýýär, falan tagtadan äkizdi, şondan dileýän diýýär, sen Hudaýdan dile diýip diýýär. Gadam be gadam barýar şu. Şu şerigat haram edipdir bir zady. Näme haram edipdir? Pygamber aleyhisselam hakim zatdaş. Geçen ummatda-da butperestlik şeýdip gelipdir ara. Şeýle ýuwaş-ýuwaş awal ýagşy adamlar ölüpdirler, Wet diýe, Ýagus diýe, Ýauk diýe, Nesr diýe, Siwag diýe. We la tezerunne alihatakum we la tezerunne Wedde we la Siwa'a we la Ýaguta we Ýauka we Nesra gelýär. Kuranda bäş däne botuň ady gelýär. Şo bäş däne bot awal Allahyň welisimişdik şolar. Ölenlerinden soňram şeýtan gelip weswese salyp, Gürrüň salyp, ýol öwredip, muny äkidin çekiň, palan ediň. Soňraky nesl bar ahy muňa ýogsa mujessemeni bejerdip, soňram soňra bu mujesseme metjide eltip, soňram nahaýatem metjitde bar ahym, aý namaz okamakda gerekýär, şulaň özi sizi metjide getiren Hudaý tarapyndan şuna Allah tagam siziň metjide gelýän şaýatçylyk bolýar bir zat diýip, şeýdip ýuwaş-ýuwaş butperestlik başlapdyrlar. Soňam wagyz etmän durupdyrlar. Şu zatlaryň hatary gynansakda biziň Türkmenistanyň guruglygy. Dükana barýarsyň, pahyr garaça am, bilenak. Kimkä ulaşanyny bilenak pahyr. Ol ahun bir zat diýip dur, bul ahun bir zat diýip dur. O men öz düşünişini aýtýan. Sen 60 ýaşanda sen şu wagt sora, gadym zamanda aýdylýardy. Ki her öýde ekiz bolsa namaz dogry däl diýip aýdylýardy. Eşitdiňmi? Eşitdim, hawa. Onda sen näme tagsyryň ekiziň goýýaň? Bu ahunyň näkiziň goýýaň? Bu ussadyň näkiziň goýýarsyň? Täze muny bir edip bejeripdir-de, bir gapdaly Kuran, bir gapdaly bar ahun tagsyryň ekizi bolupdyr. Ki tarap jüret etmesin muny äpbermeklige. Indi muny näme etmeli diýip soraýar. Hiç zat etmeli iş ýok. Gawulyk bilen akyp barýan suw oklamaly. Ýogsa-da bir depelenmejek ýerde gömüp goýaň, şo bir wagtdan guran edipdirler-de. Eger gapdalynda guran bolmasa, o näme? Ýyrtyp-da barýan kenara oklamaklyk gerek bilen. Sen-de albom çekdiripdirsiň bir wagtda barýan bilmäni. Jawan wagtyňda dolduryp goýupdyryn öýüňde. Ony şol mahaly öýde saklamaklygyň set-deset haram zat ýaly. Fakat şynasnama, güzernama şoňa meňzeş zatlar gynansak-da biziň türkmen sähramyzda şuň hakynda kän ýalňyşlyklar bar. We bilmedim şuň yzy niräk barar. Allah Taala rahm etsin. Bir äjip bir zat-da sen şu wagt hesap et. Başga manatyk ähli sünnetde ähli sünnet roşt etýär. Emma biziň türkmen sähramyzda roşt edenak. O men bir üç däne bir däne ussatdan birini gürrüň şuramyzda nebet derset bidgatlary bir üçden ahyna aýyrdyk diýdi şu Gülüstanyň özünde. Nebet derset de şu aýyrdyk diýdi. Ne formuş şony aýyrypdyrlar. E biziňkiler aýryp bilen akla. Muşkil nirde bilýäň? Muşkil nirde? Muşkil haky bilýän ulamalaň haka amal etmesizliginde. Amal eden hakda. O wagty ol bilip amal eden, ol bilmän gezipýär. Om o şirde ýatan ýerinde bula wehhabi diýip. Näme? Şeýdip barýan hakyň başy şak boldy. Bu gün dersi boldy. Allah Taala kabul etsin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.